Dünyadaki durnukçuluk, ähli ýurtlaryň durmuşyny düýp köter üýtgeden koronavirus pandemiýasy tebigi hadisalar we soňky 10 ýylyň dowamyndaky iň agyr ykdysady çökgünlük döwründe Türkmen hökümetiniň problemleri barada doly dymmagy we ýurt içinde agyrlaşýan ýagdaýy boyun almadlygy Türkmen jemgyýetinde narazylygy tutaşdyrdy. Ýurdyň içinde we daşynda siýasy aktivlik, opozisiýon garaýşlar köpeldi we protest çykyşlar döredi. Esasan ýurdyň daşynda opozisiýon partiýalar döreýär. Bizim şuňky söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Demokratik Saýlawatly Ähli Halk Demokratik Hereketiniň lideri Murat Gurwanow. Murat Gurwanow, salam, Azatlyga hoş geldiňiz. Salamu aleykum. Sağ olun, meni Azatlyga çağırýanyňyza. Başta özüňizi tanıtsaňyz, kimsiz we näme üçin edil häzirki pursatda siýasy opozisiýon herekete girişmegi makul tapdyňyz? Meniň adym Murat, familiýam Gurwanow, kakymyň ady Gylyç. Men özüm 1960-njy ýylda Beherdende dogdum. Bütün ömrümi Aşgabatda geçirdim. Aşgabatda ýanky okulmam oturdum, institutdan oturdum. Hökümet işlerini işledim ýanky. Ondan soň öz hususy idaramy açdym guruluş boýunça. 2005-nji ýylda bolsa Aşgabaty ýanky Türkmenistany goýmaly maşgalam bilen daşyna çykdym. Sebäbi içinde ýem hiç bir perspektiwa ýanky, hiç bir biznes ornan amal ýokdy. Onun için Ýewropa geldim, Fransaga geldim. Fransada ýoş ýanky aşakdan başlap ýokara çelli ösmeli boldum. Beýärde institutda oturdum, ýanky fransuz diliniň institutda oturdum. Ýanky ýoş-ýoşdan öz karhanamy açdym. Ýoş-ýoşdan işläp Fransa sistematyna özüni integrasiýa. Murat, Türkmenistanyň Demokratik Saýlawatly hereketiniz haçan döredi we oňa kimler girýär? Türkmenistanyň Demokratik Saýlaw hereketi şul 1-nji may güni döredildi. Oňa başta döretmeýän başlanjy Kakymrat Hydyrow we men girdim. Ondan soň biz başga da çeýenlerini çağırdyk. Ýanky ştabyň içine goşduk. Bizim bir toparmyz bar. Beýaşam toglan. O ösen ýygyderli terbiyetini alan ýanky arasda olanlar hemmeti öz ur boýunça talan. Şonuň üçin şol topar bolup halk demokratiýa hereketini döretdik. Bar türkmenleri, bar demokratiýa güýçlerini ýygnap şol Türkmenistanyň öz başlygy geçirmek üçin. Siýasy partiýaňyzyň platformasynda Türkmen opozisiýasynyň ähli siýasy güýçleri jewetleşdirmek maksady görkezilýär. Şu wagt Türkmen jemgyýetinde opozisiýon pikirleriň we hereketleriň öňgörüli beşedilmedik aktivligi emele geldi. Gapma garşylyklar hem döredi. Şu ýagdaýda siz opozisiýany birleşdirmegi nädip gazanmakçy bolýarsyňyz? Göz öňünde tutýan planyňyz barmy? Opozisiýany birleşdirmek meselesini biz başgaça garaşýar. Seyrediyor. Şuň kunna opozisiýany birleşdirmek bolmaly. Onuň sebäpleri bar. Näme? Ýanky politiski aktivность bolanlar, politiski döredijiliň atbaranda bir etika bolmaly. Ýanky azyjyk politik kultura bolmaly. Şol biz ýaňy Türkmenistanyň öz başlyk ýaňy başlanyna politiski güýçler ýaňy tutup başlanyna entek ol alamatlar ýüze çykmady. Şonuň üçin şuň kunna birden birleşädik. Ýene de şoň içinde birine ýanky birine garşy bolup biz ýene pikir. Meniň pikirimçe beýle ştab bilen ýoldaşlarymyz ştabyň pikir boýunça entek ol birleşmek ýer. Ýöne onu diýmek ol öňe gitmäni päsir bermek, birikdirmek. Sebäbi bizim maksadymyz hemmäniňki birdir. Gide waka ýoş-ýoş biz şu devleti öňe gidip ýanky beýlik partiýalara azyjyk ýanky mysal hökmüne boljak bolup öňe gidip onu beýlikde de partiýalar ýanky ýygynda çekilip öz arasyndaky hemme gurulmaly ýadyny çykaryp esas maksada hemmesi birini goşup öňe çekilip onu bir etika bilen kultura bolup ýanky birleşdirilmegi mümkin. Oňa çelli
entek şu mesele kıyınak oluyor şunun için. Eyyem bizim gepleşiklerimiz var. Yoldaş Hanam filan, Düğücü bilen eyyem bir topar meseleler boyunca biz olumlarda. Şunun için bizim bir teklifimiz, bizim bir prinsipimiz devletin hiç vakt bizim partnerlerimiz değil, bizim doğanlarımız değil, bizim yoldaşlarımız değil, biz kritika etmez. Onun kritikasına da cevap vermez, biz dinler. Eğer de kritika yerine bağ olsa onu düzeltip yeni ömür ederiz. Bizim esas maksadımız şu Türkmenistan'daki rejimi çalışıp özgürlükleri geçirmek. Murat, sizin pikiriňizçe opozisiýanyň birek bilen dil tapyşmagy, bile işleşmegi nähili mümkinçilikleri yol açıp bilerdi we munyň öňündäki esasy päskelçiligi siz näme görýärsiňiz? Menin pikirimçe Türkmenistan'ın rejimi bizim opozisiyamızı kontrol ediyor. O yerde yürüte adamlar, yürüte buramalar, yürüte yankı şertler dördülüye şu opozisiya öz arasında kıyılışıp yankı bir netice gelmedi yani. Misal için içinde Türkmenistan'ın içine de olur yankı nasyonal vaporosu, tire sonra olan kaldırıya yürüte halk birleşmedi yani. O bir rejimin Berdimuhamedov'un rejiminin halka karşı, opozisiya karşı alıp barayan görüşü o analitik adımlara o görünüyor. Şunun için onun esas maksadı şu opozisiyanın arasında yankı söğüş, uruş yankı ının çılık değil rahatlar dörtmek. Onun için biz şu rahatlara koşulmayacak olup bizim stratejimiz, taktikamız ve maksadımız direkt rejimin karşısında görüşmek, başka rahatlara vakit yitirmeler, hücum yitirmeler krediyer. Yeni bir sowal partiýaňyzyň Türkmenistanyň demokratik saýlawy diýen ady Gazagstanyň demokratik saýlawy atly hatap alınmadyk opozisiýon partiýasynyň adyny ýada salýar. Oňa milliarder Muhtar Ablyazov baş tutanlyk edýär. Bu tötenlikmi ýa-da haýsy da bolsa bir ildeşik barmy? Demokratiýany dünýäde Yoldaş Ablyazov şu DVK'nın yoldaşy ýa başga adam döretmedi. Ol aňyrdan gelýär. Türkmen halkyna demokratiya eýýän ahirki zamandan beri ýani tohum içinde, tiranyň içinde hiç wagtdan bir ýolbaşy diktator bolmady. O ýerde tohumyň içinde, tiranyň içinde her ýani maşgala toparlar bardy, olar maslahatlaşýardy. Soňra biri bir ýaşuly şol olaryň reşeňlerini ýani halka ýetirýärdi. Eýýän şo ýerde demokratiya bardy. Onu yankı Yoldaş Ablyazov demokratı ya başka biri oylap tapanyp. Demokratiýany yankı onu go kesgitläp yankı söz söýlen perimetrini kesgitläp go düşündürip bilen grek bir filosofi şo sözi demokratiya sözüni halkyň arasynda girdi. Ondan onun üstünde belli adamlarym köp işledi. Şonuň için bizim hareketimiz yankı DVK olsun ya beýleki partiýa olsun olary seyretmeýän döwletlik sebäbi esas maksat bäýärde esasy söz demokratiýa. Onu demokratiýa Türkmenistan olsun, Gazagystan olsun tapar diýär. Inni DVK boýunça diýsem, o men köp adamlaryny tanıyan, men Gazagystanda işledim. Köpüni tanıyan, onun öz planı var. Evde esas seyretsek, Gazagystanyň, Türkmenistanyň, Orsiýadyň ýagdaýlary bir partokratiýa, bir sistemadan çykan rejimler. Olaryň strategiýasy, politikasy bizimki meňzeş bolup biler. Ýöne olaryň ýani halkyň içindäki, döwletiň içindäki ýani meseleler dürli. Onu mysal üçin Türkmenistana seyretsem, bizdäki problemalar bilen Gazagystanyň problemleri türlüdür. Bizde internet yok. Adamın hukuklary, konstitusiýon hukuklary düýünden bozulur. Görgürler ýani öz hukuklaryny aýtmana gorkýarlar. Şoň bardygyndan bilen oklar. Şeýle Gazagystanyň halkyna seýredin, o ýerde olar hukuklaryny ulanıp ýörler. Köpden bäri olaryň hukuklaryny
kimsedilýär ýöne bizim kıyal Türkmenistan'ın kıyallar. Dünyada hemme sistemalardan yani kapitalizm, sosyalizm, yani komünizm, şunun sisteminin arasında iň bir ösen, iň bir ýygy yani adam hukuklaryny gorayan sistema demokratiya. Şonu esaslanyp biz devletlerini kurduk. Sebäbi bizim maksadymız Gazakstanyň kıyallar günü Ýewropa seredip Ýewropa boýunça ösmeli. Onun ady ýöne DVK, DVT, meňzeş boldy. Biz oňa ünsüqat berende meňzeş bolmady. Bizim DVK ýa beýleki demokratiski guramalar bilen gepleşiklerine gidip dur. Fransaň demokratik guramalar bilen gepleşip dur. Olar bizi golýarlar. Biz Orta Aziýada demokratiya ösün Ýewropa ýaly bir döwlet bolmaly. Maksat şeýdi. Murat, siz Türkmenistandaky siyasi ýagdaýyň, siyasi sistemanyň näme derejede repressivdigini aýtdyňyz, awtoritardygyny aýtdyňyz. Indi şu ýagdaýda ýurdun siyasi sistematyny näme derejede ütketmek mümkin? Siz muny nähili görýäňiz, nähili işleri göz öňünde tutýaňyz? Türkmenistanyň bar özgürlüklerini Türkmen halkı bilen etmeli. Türkmen halkı biz hiç devam etmeli. Şeýle bir düşünce var Türkmen halkynda. Gynatap da olar bir daşyndan geljek adamy garaşýarlar, baýdak bilen çykyp, hemmesini köçe çykaryp, öz janyny kat edip, yani Türkmen halkyny gorarýar. Ol bir ýalňyş düşünce. Esas düşünce her kim, her ýerde, nirde bolaydy, öz konstitusiýon hukuklaryny eline almaly. Onu almak için birinci bilen özü hereket etmeli. Misal için biz şuun netip bolsa video gepleşimizde video yani çıkışlarımızda täze teklip, täze aksiýa hödürlüyor Türkmen halkına. Her 6-njy gün saat 19'dan başlap 20-käçelli adamları haýyş edýär. Köçe çıkın, daşa çıkın, manifestasyada etmeyen, yani mitingde etmeyen yönü Aşgabat'ın ya beýleki şäher, kiçik şäherleriň, vilayet şäherleriň köçelerine çıkın, esas köçelerine yönü gelin. Başka öz yoldaşlarymyzy, öz dostlarymyzy, öz vatandaşlarymyzy seredin, salam berin. Yani bu jegyninde bu niyet bilen çıkıp öýüňiz görkezin beýleki adamlara sizin barlamady. Onu hökümet yani MNB diýdi, beýleki polisiýa diýdi. Olar görür adamlaryň köpdigini, öýden çykandygyny, indi yani öýüne yapynyp oturmaýanyny görürde olar ýygyna çekilip başlar. Her 6-njy gün siz çykyp dursaňyz, sizin gorku duýguňyz aýrylar. Ýoş-ýoşdan. Ol size näme kömek eder? Türkmenistan'na siz yek eder. Başka da vatandaşlar var. Hava problemi köp. Bir problemi var yani iýmik boýunça, koronavirus boýunça. Ýöne ikinci bir ul problemi var. Onam unutmalylar. Adam hukuklary var boýunça. Şol adam hukuklary problematynda da siz özüňiz azajyk hereket etmeli. Onun için size maslahat berýär. Sizin gorku duýguňyzy aýyrmak üçin Bagdad konstitusiýasyň esasyna kanunlar bozman, köçe çıkın. Köçe çıkmanı gorksaňyz, şu öňüňizdäki podýezdiň öňüne çykyp şöyle durun. Bir saat, yarım saat, 2 saat gepleşip durun. Özüňiz görkezin. Ondan açyk, yani o duygudan, gorku duygudan geçen soň öňüňizdäki köçe çıkın. Ondan soň o karşıdaky başga bir köçe çıkın. Ýoş-ýoş şäheriň ortasyna barın. Görkezin özüňizi. O ýerde siz konstitusiýany bozaňyz. Sizin konstitusiýa boýunça dem almana hakyňyz bar, ýöremäne hakyňyz bar. İsleýän wagtyňyzda daşa çykmana hakyňyz bar. İsleýän wagtyňyzda öz hukuklaryňyzy almana hakyňyz bar. Şonuň üçin biz şu ikinji aksamyzy maslahat berýär. Şonu her 6-njy gün geçirimde ýoş-ýoşdan özgörüşleri öz içimizde başlaýar. Biz sizi hemme tarapdan gollar, bizim aktivistlarımız var içinde
Olar size kömek eder, düşündürüş geçer, düşündürür. Eğer bir yerini polisiya, yani MNB saklasa, üyüşünde soran näme esasına sakladınız şonu? Bu görgülü adam daşarı çıkıp hova demalmana çıktı, sizin hakkınız yok deyip eyyem sorak başlan. Onu MNB de çekilir, öýüňe de gelmez, gorkarlar gelmeyene. Häzir sizden haýyş edýärler, hökümet çıkman oturun diýip. Ol amaty näme? Bir çıksa, olar ağırlık bolansoň üstüne böküp, ýani on işini görýärler. Haçan siz çıksaňyz, 10 000 adam çıksa, 5 000 adam çıksa, rejim bunun gorkup başlarda çekilir. İnni siz at diýler. Şuraya ýoş gidip, ahir atlaryna aýt başlarsyňyz. Gorkman soran met başlarsyňyz. Ol şeýle başlanmaly. Biz öz konstitusiýonal hukuklarymyzy almaly. Biziň elimizden 28 ýyldan bäri onu aldylar. Ýoş biz almaly. Demek, sizin pikiriňizçe adamlar gorkudan saplanmaly ilkinji nowatda. Gorkudan saplanmagyň ýolunam siz şeýle görnüşde teklip edýäňiz, şeýlemi? Biz onu isleýär etdik, ýani bu isleýär etdik, şonu birinji problemany tapdyk, güýçli problema Türkmenistanda gorku duýgusy problema. Ol gorku duýgusy näçe adam köp bolsa, şonça güýçlenýär. O gorku duýguny aýyrmaly. Biz öz watanymyzda ýaşaýar, öz ýerimizde. Şu ýerde biziň bar ata-babalarymyz öldi, şu durmuşa bizi getirdi. Inni bir tane prezident ve onun ýanyna iki tane adam için öz hukuklaryny gidirmeliler. Men sizden kanuny bozup köçe çıkıp gyýyryň zat diýemem. Dewlet sizden haýyş edýär. Hiç şartdan ortman kanun esasyna, ýani köçe çıkın, gezin, ýani sizin hakkınız var. Bu öz watanyňyza, öz vatandaşlarımıza, özümüze, Türkmenistanyň içinde ýadaşyna misin kurmamak entek iýim diýip pikir edýär. Ya adamlar entek ýani öz hukuklaryny diýmäge de wagtlar. Murat Gurbanow söhbetde şolanyňyz üçin köp sag bolun. Siz de sag bolun.